Iqtisadiyetimizin kuvvetlenmegine we gaýtadan işleýän tenagatın ötüşünde möhüm ähmiýeti bolan täze önümçilik diýetgatynyň açylyş dabaratyna Daşoğlu vilayet häkimliginiň guruluşyk we tenagat buwdagyna deýişli edary kärhanalaryň ýolaçlary, jemgyýetçilik guramalarynyň köpçüliklerini habar berişleri işlerleriniň wekilleri, köp sanly ýaşlar gatnaşdylar. Şanly waka münasibetli guralan dabarada çykyş edenler, häzirki döwürde gahrman arkadagymyzyň ýurdumyzyň tenagat toplumyna başyna başlan giň möçörli özgertmelerini arkadagly gahrman serdarymyzyň ýol başçylygyna üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde iqtisadiýetimiziň podoklary üçin zerur bolan önümçiligi, eksport ugruna nazarlaýan binalaryň guruluşyna möhüm ähmiýet berilýändigini noktadylar. Vilayetin medeniýet we sunugy saatlarynyň beren turuhy beklenen aýdym sady çykyşlary bu ýerde gurulanda bara öz boluşly bayramçylyk öwüşüni çaýdy. Ýakynly wagtlarda ýurdumyzda hormatly prezidentimiň we gahrman arkadagymyzyň ýygdarly taýdanlary netijesinde durmuşa geçirilýän beýik işleriň hemde halkymyzyň bagtya durmuşynyň wasby getirildi. Dabara gatnaşçylar milli iqtisadiýetimiziň kuwatlanmagy, ýurdumyzyň awadançylygynyň berkarar bolmagy ugrunda döwlet derejesinde edilýän aladalar üçin arkadagly gahrman terdarymyza hemde gahrman arkadagymyza alkyş sözlerini aýtdylar. Şunuň bilen barlykda taryhy ähmiýeti bolan bu çäre ýatda galjy pursatlara baý boldy. Täze önümçilik binatyna döredilen şertler önümçiligiň binaty bilen tanıştyrlyk çäresi ýygnananlarda uly täsir galardy. Häzirki zaman önümçiliginiň ýokary halkara görkezlerine we häzirki zaman talaplaryna laýyk derejede injamlaşdyrylmagy, önümçiligiň ýygdarly esasy ýoly goýulmagynyň baş şertini emele getirge. Belenilçe ýaly milli iqtisadiýetimiziň pudoklaryny, şol sanly dokma tenagatynyň sarlaşykly ösürilmegi, bogura deýişli önümçilik toplumlarynyň bina edilmegi, iqtisadiýetimiziň kuwatlanmagy bilen bir hatarda täze iş orunlarynyň döremegini şertlendirge. Bu bolsa ýurdumyzyň eksport mümkinçilikleriniň ýokarlanmagy bilen bir hatarda halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýokarlanmagyna oňyn täsirini getirge. Ulanmaga verilen täze önümçilik binasy dünýäniň öňde barjy önüm önerjileriniň iň häzirki zaman we ýokary hilli enjamlary bilen öpçün edildi. Bu önümçilik binasy ýurdumyzyň sarp edijilerini, mebel önümçiligine we guruluşykda ulanylýan ýokary hilli hemde ekologiýa taýdan arasa terişdeler bilen dolu öpçün eder. Galanysyz usully işleýän önümçilik binasy daşgurşy we diýänsiz bolmak bilen onuň önümçiligi ekologiýa talaplaryna dolu laýyk gelýär. Täze önümçilikde iş orunlarynyň 60-nyň döredilenigini aýratyn bellemeli. Bu ýerde öz boluşlygy, ýeňilligi we ýelelik taklaýjylyk okuýy bilen tapawutlanýan hemde dünýäde uly islew bildirilýän nahwy ýüň önümleriniň önümçiliginiň ýoly goýulmagy, gamyş we gowaça çöpüne döwrewap enjamlaryň kömegi bilen gaýtadan işlenilmegi, ýurdumyzda mebel önümçiliginiň we guruluşy gulgamynyň zerur bolan serişdeler bilen öpçünçiliginiň gowlanmagyny şertlendirge. Şunun bilen baglanykda täze önümçilik binatyna çydamlylygy we öz boluşly guruluş aýratynlygy bilen tapawutlanýan bu çygymarlar esasan ýüreti maksatly matarlary, dokma önümlerini taýýarlamak üçin niýetlenendir. Bu bolsa ýurdumyzda galanysyz önümçiligiň ösürilmegine, iqtisadiýetimiziň eksport mümkinçilikleriniň ýokarlanmagyna oňyn täsirini getirir. Täze önümçilik binatynyň bölümleriniň enkämil enjamlar bilen öpçün edilmegi, bu ýerde ýerine ýetirilýän egirme we dokma işleriniň ýokary hil derejesine ýoly goýulmagyny şertlendirge. Önümçiligiň bir neçe tapgyrdan ibaretdigini nazara alanynda binanyň işiniň sadlaşykly ýoly goýulanyny görkezýär. Çygymarlary tebii galanylardan dolu arasalamak, süýümleri bir ulgam boýunça urukdurup egirmegi taýýarlamak işleriniň ýokary derejede ýoly goýulmagy, önümçiligiň mukdarynyň artmagyna ähmiýetli hasaplanylýar. Nah ýüplükleriň we ýüňleriň öz boluşly aýratynlyklara nazara alynıp taýýarlanylýan ýokary hilli ýüplükler dokma tenagatynyň önümçiliginiň artmagyna bolşy ýaly ýurdumyzyň eksport kuwwatynyň ýokarlanmagyna oňyn täsirini getirir. Şol wagtyň özüne gamşy we gowaça çöpüni gaýtadan işläp, mebel önümçiligine we guruluşykda giňden ulanylýan agaç we örtüji serişdeler taýýarlamak meseleleriniň oňyn çözülenini bellemek ýakymly. Şunun bilen barlykda täze önümçilik diýetgatyna işleýän hünärmendleriň ihlatly zähmetinden ýurdumyzda mebel önümçiligi we guruluşy gulgam üçin zerur bolan serişdelerin öpçünçiligi
hatam gowlanar. Daşol şähernäki paýtyrjy kärhanasyna täze önümçilik deýetgatynyň işe girdilmegi bilen yerleçi mallar we ösürip ýetişdirilýän hatyly harytlyk derejesine getirmek, bu önümlere bolan islegleri kanagatlandyrmak hemde ýurdumyzyň eksport mümkinçiliklerini ýokarlandyrmak ugrunda döwlet derejesine edilýän taýyrlalaryň aýdyň netijeleri.